السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا طبيبنا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. الله تبارك وتعالى وتقدس همّا نذن طاعات عبادتنا نذي صالح عمل نذي Allah için oturuşuqlanız ve duaya hayırlanız. Lütfu keremi bilen beyik pak subhanu kuddus Allah Teala kabul edip de hemmenize iyiliğin içeriğiniz, dost yarınız, kavmi hişiniz, inatağınız, oğulluğunuz, dünya ve ahir saadet gönülmek, yüzü aklık versin inşallah. Yurdumuz parahat, vatanımız emniyet, ulamalarımız ve milletimizin ağzı verildiğine, nur-u imanına yaşamağımızı büyük Allah Teala'dan dileyediyor. Gözümüzün nuru ve başımızın tacı olan Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik verilip 3 yillap oğruyunca yuvaşlıktan kafirleri, müşrikleri dini çağırıp 4. yılın içinde Safa dağının üstüne çıkıp beyik Allah Teala'nın buyruğu bilen, Allah Teala'nın buyurmağı bilen inni aşkar açık milleti, insanları, beşeriyeti Allah Teala'ga ve Allah Teala'nın dinine çağır deyip buyuransan açıklık bilen Safa dağının üstüne çıkıp milleti Kureyş tayfanı İslam'a çağırıyor. Ohum Ebu Leheb diyen bir mel'un, bir zangır, anırda bir betbaht adam, hem Peygamberimizin ağası ve hem komşusu öldü. Ol müzahametçılık edip de geçen hafta pek Allah'ın köklüdüğünden hizmetini de yetirdik. Tebbet suresi da iyinliye. Ohum şondan bir ders almalı da atlımızı aydıp töködüptük. Derslen miri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz peygamberliğin elam edenden sonra insanları dine çağırandan sonra dine girmedik adamlar Resulullah'a derer bolmadı. Bizim de vazifemiz oğlum uşağımız içeriğimiz vardı ihlas etmek, öz bağlarımız, öz çağılarımızı, öz içeriğimizi dine çağırmak. Huday etmesin çağılamız, oğul gıyızlamız 15-16 yaşçılığı terbiyetini innemizden sonra 15-16 yaştan sonra da bir vaxt ağılın yolu girasa enata günahı bolmaya ve yeni bir ahirki ders almalı adımızı aydıp ohum gurrumuzun idin alıp gidersin inşallah. Ulu millet sakit bolup, ulu millet ümsün bolup duqa Peygamberimiz özünün peygamberliğini elam edenine Peygamberimizin ağası Ebu Leheb
batır sırap, dayaw sırap, ağası bolodura, hey, şundan şunun bizi çağırýanmy diýenne Allah Taala da özüň dargadyň diýip jogabyny berdi. Bes dogry däl ýerde, bozuk ýerde, batyl zatdan çüreyim, hafa zatdan çüreyim, dayaw sıramak adamı betbaht etýän zatdyr. Onun meş nefer, bir iki nefer dost sırap ya bir zat sırap, ay sen dayaw dursun, sen öktüdürsün diýerle diýip, ya döwrüňdäki bir näçe nefer el çarpar diýip, bozuk ýer batyl zady batyr sırap, dayaw sırap özüň öwoklamak, dargamakdyr. Batyr adam dinine batyr bolar. Beýik Allah Taalaň razyçylygyny tapmakda batyr bolar. Emma hak zadyň öwne geçjek bolup, halal zadyň öwne geçjek bolup, haramy ew alyp gitjek bolup, o jere ýerde batyr bolmagyň tarapy Allah Taalaň özüdir. Ebu Leheb batyr sarap, näme betbahtlyk günni gördü. Teleke ýerde batyrlyk bolmaz. Batyrlyk dininde batyrlyk bolmakdyr. Hulasa şo günlerde Gıfar diýen taýfadan Ebu Zer diýip bir adam varmış. Ol taýfakda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gurrunu eşitilipdir. Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh inne musulman boljak. Enis diýen dogany varmış. Doganyny aýdypdyr. Ey Enis doganym, Mekke'de bir adamın gurrunu var. Sen bar Mekke-i Mukerreme'ge habarnal näme urrun maşa ovada Mekke'de. Aham Enis diýen dogany Mekke-i Mukerreme'ge gelip habaryny alyp bir neçe wagt Mekke-i Mukerreme'de bolup ýene de Ebu Zer diýen doganynyň ýanyna bardyr. Hawa ballim näme habar bilen geldiň diýipdir Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh. Onu Enis aýdypdyr. Ra'aytuhu ya'muru bi makarimil ahlaq ve kalaman ma huwa bi'ş-şi'r. Onu gördüm diýipdir şu Muhammed diýen adamy sallallahu aleyhi ve sellem. Büýürýän zatlara gowul atla diýipdir. Bir zatda okuýa hewri awadan zat ýöne goşga diýip boljak dälip. Hop başga näme diýipdir. Başga zatken bilmedim diýipdir. Ebu Zer radıyallahu anh aýdypdyr. Wagt ballim diýipdir. Ýürüğümdäkini bolmady diýipdir. Özüm gideýin diýipdir. Sucadyny, meşikjadyny, goşjadyny, çörejigini hurmadan alyp ograpdyr Mekke-i Mukerreme'ge gaşyp. Anlayanmış, bilýänmiş Mekke'ye baryp da sorasa dogry jogap bermejeklerini. Şon hemme habary eşitipdir. Agalarymyza hym bolýanligini, bir tofar adamla onu eziýet berýänligini, peýgamberligiň ýüze çykarak gelmeýänligini hewet etýän adamlar da badygyny anlayanmış. Ka'baň ýanyna gelip, şo tada akşamara boluveripdir. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gujagynda we öýünde ýaşap beren daýa oglan, o da 13-14 ýaşy giren, men nip beren ýaş oglan bolan wagtymyşdy. Ogrinçäsden görüpdir, gördi başga ýurtdan gelen adam. Ohamyň iýişjek zadyny, ýatjak turjak zadyny taýýarlapdyr. Zat da soramandy. Bugün geçipdir, ertaxşam bolupdyr. Ertaxşam Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh yeni görüpdir, yeni de şu mihman ba, mın zatçalarını gözlep, zat diýmendir. Üçüncü gecede zatçalarını gözlep, oham sorapdyr, ey ağam sen kim bolýan, ýerden geldin, men elimden gelenim edeýin diýip. 14 ýaşyndaky oglan ha, 20 ýaşyndaky dostlar. Sizden 6 ýaş kiçik bolýar ha. Oham ol aýdypdyr, men dogry habar berjek bolsaň saňa aýdaýyn diýipdir. Ähd ber diýipdir. Bolýan ähd berýän, gowul berýän, wäde berýän dogry aýdaýyn diýipdir. Onda näme habar bar diýipdir, Mekke'de bir adamyň gurrunu bar. Ine Hazreti Ali keýf edipdir. Men musulman bolmagyna sebep boljagyny. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh aýdypdir. Fe innehu haqqun ve huwa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Fe iza asbahta fattabi'ni. Elbette haktır diýipdir. Ol Muhammed diýip eşdenen sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala'nın ýiberen bendesi diýipdir. Erti daň atar, men öňçe öwrekden ýürüp gider, sen ýygyň rağımdan ýürüýdiň aýt, sen men ýygyma çykyp gelýärligiň hiç kime bildirmäň diýipdir. Şeýtleri derenglik bilen, tiz huşluk bilen getirip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öýüne getiripdir. Aham peýgamberimiz sataşyp, oturuşyp, aham peýgamberimiz dine çagyryp,
Qur'an-ı Kerim okuyupdyr. Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh şu taçda musulman bolup kelime-i şehadet aýdypdyr. On bir neçe aýalardan Qur'an-ı Kerimden öwrenip, İslamy öwrenip, o ham Peygamberimiz aýdypdyr: "Ey Ebu Zer, inni sen öz ýurduňa, öz obaňa gitipdir." Om Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh aýdypdyr: "Inni uridu an uzhira dini ya Rasulullah." Men nitdir Ka'baň ýanyna barıp gıýgyryp, men musulman diýip elam edesim gelýär diýipdir. Om Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem elam etdi diýmendir, etmedi diýmendir. Ýöne seni öldürham asalla diýipdir. Mal hewre kafirlik şunu bilen diýipdir. Öldürildim de men bir içim sowdasym gelýär, gıýgyrasym gelýär diýipdir. Oham Ka'baň ýanyna baryp, "Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Rasulullah" diýip Ebu Zer radıyallahu anh gıýgyrypdyr. Bir de başga ýerden gelen adam ohamın ellerine sünkte gelse, tersekte gelse, daşta gelse, vuruvertdirler. Öllü diýilen ýagdaýlaryndan Abbas diýen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem agasy radıyallahu anh ýortup barbaýdyr. "Ey samsykla muny vurmaň" diýipdir. "Ertikun Suriýa gitjek bolsaňyz, Şam'a gidip tijaret etjek bolsaňyz, bilen taýfasy Gafar diýen taýfa biziň ýolumyzyň uğruna muňa zat degmeýlip ellerinden alypdyr." Hulasam musulman bolup öz ýurduna baryp, öz dogonjyklaryny musulman edip, enesini musulman edip, owaň ýarsyny musulman edip, owaň ýarsy da soňra musulman bolýar. Inhe Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh musulman bolup owasyny musulman etşi. Peygamberlik deslapky wagtlarda: "Ey imanly doganlar, ey jowan dostlar, ey mümin musulmanlar, ola kon dersle wahab urrunde. Qissa bolup geçmeli zat däl haby. Peygamberimiziň agasy häzir musulman bolana başga ýurtdan biri gelip iman getirip öti. Hakyny ýüzüne gözmek gerek. Wagtyka beýik Allah Taala buyrug diýilip tuqa, yaradan gudratly Hudaýyň gurrungy bolup tuqa, şunu bilen ihlas etmek gerek. O zamanna hormazlyk suwjanyny alyp eşejigini minip ýa diýetini ýa atyny minip oğramaly. Matur maşyny da ýok. Ýa-da bir zat arzan mykam, baha mykam, ýerde satylýakam, haýsy bir daş ýerlerde, haýsy bir jezirelerde, haýsy bir owalarda falan zat arzan baha diýip onu soramana gelen akka Hazreti Ebu Zer. Gör öňçek dogany berip, aýtýanym bolmady. "Ha, şeýlemi gawadam diýip eşitdiňmi?" diýip sowulmandyr. Şol peygamberlik gurrun, din gurrun. Beýik Allah Taalaň buýrugynyň gurruny. Oglanyň gurruny diýer. Falan zat arzanlapdyr, bahalapdyr, falan ýerde arzan satylýar, falan ýerde baha satylýar gurrun diýer. Şo tak gidip gelseň sen kän peýda görjek gurrun diýer ha. Diniň gurruny. İnsanyň aňyrda bir namsynyň gurruny. Dünýä ahyr gönülmesiniň gurruny we beýik Allah Taalaň rezaýatyny tapmaň gurruny. Hudaý Taalaň iýberen zadynyň gurruny. İnsanyň içine sünküne damaryny siňmeli gurrun. On ähemmiyet berensiň, ihlas edensiň gör onu. 40-njy neferiň biri bolup musulman bolupdy. Häzir agalary musulman bolana. Häzir goňşusy Ebu Leheb ýana adam häzir imana giýene. Biz jedil etmäni, dawa etmäni hakyň ýerinde bolmak gerek. Kän şondan bäri şeýdik gelişi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin janişinli olan ulamalardan da görsen yaqin hemsayeler hayırlanmany daş yerlerden hayırlanıp durandyrlar. Özü bir ulaqan bir bol nigmatdan galmak, bol bereketden galmak, hakyň ýerine gezmek gerek. Beýik Allah Taalaň rezaýatyny tafaýyn nimek gerek. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dinine gaýym durayn diýmek gerek. Oham şoňa görä-de beýik Allah Taala da nesip etýär-de. Şoňa görä-de Allah Taala da kökleýär-de. O da gelip Peygamberjanyň kefine kulak atyp, jedelleşmänjik wagtyka hakdygyny bilenden soňram şu wagtda musulman bolmaly. Ahyrky derste bu barada ulamalar aýdýar, Hazreti Ali radıyallahu anh 14 ýaşyndaky oglan ondan zat soranak 3 gün soňranda men ýylime düşdi, gaýt diýdi. Hazreti Ebu Zer de zat soranak ulamalar näme diýen? فعلى المسلمين الاهتمام بالناحية الأمنية حتى لا تصبح قضايانا وأسرارنا في متناول أيدي أعدائنا. Eger musulman bolup islami ýerde, islami ýurtda ýaşamayan bolsaň, gaýry islami ýerde, kafir keşwerde ýaşaýan bolsaň,
musulmanlaryň arasyndaky bernamaları derrüw ýüze çykarmalar diýipdir. Ogurynçaçykdan bernama rizi etmeli. Biz bir neçe ýerde musulman ýurtda däl bolup, başga ýurtlarda, başga keşwerlerde, kafir keşwerlerde bolýan bolsa, derrüw batyrtyrak orta çykmalar. Musulmançylygy, öz imani bernamasyny, bernama rizi şode, ogurynçaçykdan emniyet, öz rahatlygyny gözlemeli. Dinini bermeli däl, ýöne emniyet tarafyndan gözlemeli. Gör ol Hazreti Ebu Zer'in etişini, gör Hazreti Ali Murtada'nın etişini, ay etjegi din ýoluna ölerse ýör diýip onu etmendir. Ýo şaçykdan men ýylyma düşde çykay, gel men baramda sen ne giýersiň? Sana işaret etip duran, hiç kime belletmäýli. Muň içinde de olakan dersler bardyr. Indi bir soragly gelýär. Qur'an-ı Kerimde de jogabyny aýdýar. O da şu kafirler näme diýip peýgamberimize iman getirmeýänmişdik diýip. Bir de bir muhim mesele. Näme zat sebep bolýar peýgamberimize iman getirmeýärler? Näme diýip beýle Ebu Leheb ýanaga adamlar muzahim bolýarlar? Kafirler Allah Taala'ny kabul edýänmişdikler. Beyk Subhanahu Kuddus bolan Allah Taala'nın ýöne butla ellen beceren butlary da olan Allah Taala'nın kömekçisi diýenmişdikler. Bula da Hudaý diýenmişdikler. Bir yeni biri kıyamet yok diýenmişdikler, ahiret yok diýenmişdikler. Kur'an-ı Kerim'de koşkuya koşkan mengeş diýenmişdikler. Aham Kur'an-ı Kerim näme bir adamyň çykaranıdır da Hudaýyň ibereni däldir, bir şygyrdyr, koşgudyr da diýenlerini Allah Taala kudret kelamını beripdir. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Ve ma allamnahu aş-şi'ra ve ma yenbagî leh. İn huve illa zikrun ve Kur'anun mubin. Men Resulullah'a koşgu şeýer öwredemek diýipdir Hudaý Taala. Peýgamberiň Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ýagdaýyny koşguda gelişmeýär diýipdir. Näme üçin? Koşgu boljak bolsa aňyrsyn bärin owadallaýyn nemeli, dogrulayyn nemeli, başga halk aýyp tafamasyn nemeli. Emma bu Kur'an-ı Kerim min Allah Taala ýeberýär. Gelişine görä millete geçirmeli. Ne azaltmaga, ne arttırmaga icazatı var. Yeni bir kafirlan kabul etmeyecek ýagdaýlary kıyametmişdir. Awgulagasın. Bir kafirin miri gowyrçylygy baryp köni sünkalpdyr. Bir adamyň sünküni. Hafırdap duran, awranyp duran sünkalyp peýgamberimiziň huzuruna gelipdir. O ham aýdypdyr, ey Muhammed diýipdir. Men şunu gowyrçylykdan alyp gaýtdym şu sünkü diýipdir. Şeýle peýgamberimiz sefelek göwürtdir. Indi şide diýilýär kıyamatda diýipdir. Näzire diýilmezçi diýipdir. O ham peýgamberimiz aýdypdyr, "Naam. Yumitukallahu Taala, thumma yab'asuk, thumma yahshuruka ile'n-nar." Seni birun ölýän diýipdir. O ham sünküňde şizire bolar. Kıyamatda da seni Hudaý turadar we seni cehenneme de ýiberer diýipdir. Am şeyt qala Allah Taala kudret kelamını vertir. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Wa daraba lana mathalan ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. خود شوارة ديبرت او درتليدين. ولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. ey adamı var deyipdir Hudaý Taala. Özüni bir porsu sudan yarattım. Bir qaçra sudan. İnni Hudaý bilen dawalaşyp näjire boljak, Hudaýmyň näjire yaratsyn diýip inni dawalaşyp diýipdir. Awalem yaral insanu anna khalaqnahu min nutfah. Bir spermden bir porsu sudan yaradyldy. Inni fa iza huwa khasimun mubin. Inni Hudaý bilen dawalaşyp özüniň ejizligini görsen, bir zat ejizi zatdan yaradylşyny görsen, ýygyny gör. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. İlini sünkalıp
gelip Hudaýa mysal kökezweti, Rasulullah'a mysal kökezweti. Indi şu sünk direlýä daýyny diýip maskara edýär diýipdir. Gelip Hudaýa we Hudaýyň Rasulyna mysal getirweti. Sünk şeýle awradyp indi şu direlýä da diýip. Hani özüniň yaradylşy, hani ejid insan, hani 50 min odal ýokdy. Hani ejetiniň gowresini nädigi? Hani ondan aňyrdaky bu bärdäki ýagdaýly, hani gunnokdaky ýagdaý, hani 20-30 ýyl gunnokdadyr ki, ejid insan indi birime jany sag, keýfi kök aýagysyna bolan indi Hudaý bilen dawalaşýardy. Alem jahany halk eden, yaradan bir we bar bolan beýik Allah Taalaň beraberini dawalaşýardy. Hudaý şunu näzire diýip çykkan diýip maskara edýärdi. Hulasa inhe bir iman getirmeýän zatlary kıyamet bolup Allah Taala da jogabyn beripdir. Üçüncüsü Kur'an-ı Kerim marada imanları bağmıştık taifa barada urgurrunları var. Qawjetten kulağısın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ulqan mızahım olyanın biri Ebu Leheb, biri de kim? Ebu Cehil. Ebu Cehil. Bir gece Ebu Cehil diyen bir lanetin miri şu ummatın Firavunu diýilýän adam gicara ogurynça bir qavat yerden barıp Peygamberimizin mübarek otagynyň beýrегinde oturup şu Muhammed açıp zat okuýa kulak asaýyny diýipdir. Muny wer iman ýetiremek diýýärdi. Şonu eşitimde keyf etýäni ogurynça barıp eşitjek bolýardy. Bila barıp ogurynça açykdan bir qavatça yer giýjäň içinde oturup kulak asypdyr. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de otagyna özüne inen kelamy o da Peygamberimizin mübarek agzyndan çykyp duran aýatlary eşitip keyf edip oturanmışdy. Bir Ebu Sufyan diýen adam o da häzir soňra musulman bolýar, häzir musulman da wagty bolansyň. Bir de Ebu Cehillen ogurynça bir de bari bir yerde Peygamberimizin öýüniň bir tarafyna bir de kulak asyp oturan. Hey, ajab okuýar diýip. İki boldy. Üçüncüsü Ahnas bir adamma o da urşu Mekkeň ulaqan adamlary bir de eş ogurynça ýylyň arasynda halkyň arasynda kulak astyga näme sen iman getirdiňmi diýiljek. Ogurynça ýerden şu giýje okuýýaşyn diýip bir de bir ýollan gidip bir de ogurynça kulak asyp duran. Üçüsü de bir-birinden habarsa keyf edip kulak asyp durarlar. Aham şu taada üçüsü de eşitip keyf edip ahir yatıp qalýarmyş. Aham daň atanna ogurynça ýydyna bar ýakaly üçüsü de tesadüf bir üçüsü kök düşüpdirler. Hey, ýerden gelýän, sen ýerden gelýän, sen ýerden gelýän. Onu ay eşitdik, inni kirap gelämän, inni kirap gelmäýin diýip bir-birini wädeleşýärmişdikler. Bir-birine daýdyp, "Ey hamzyklar, biziň eşitip durallygymyzy bir adamla görse, özüňiz näme kulak asýaňyz?" diýer diýip bir-birini käýip, söwüşip, sawlaşypdyr. Ertaxşamsy şeýle wädeleşerlerine de ýene de Qur'an-ı Kerimden aýrylyşyp bilmeýän ha. Bir betbaxtçylygy welde. Sen gir da imanyň içine. Ýok, näçe girmeýärligini işte görüň eder. Ertaxşamsy ýene ogurynça bir-birinden ay o gelmedi, o da o gelmedi, o da o gelmedi diýip üçüsü de gelip ýene öňki ýerde kulak asypdyrlar. Ýene de çaşyp bar ýakaly ýene köp gelipdirler. Ýene de ay nätirip baňy diýip ýene bir-birine söwüşip ýene galypdyr. Üçüncü gece yine o da o gelmedi, o da o gelmedi, o da o gelmedi deyip yine kulak asypdyrlar. Üçüncü gece yine görtdirler biri. İnni bolmady. İnni Ahnas diýen adam erti bolanna taýajygyň asasyny alyp Ebu Sufyanyň üstüne bardyr. Ey Ebu Sufyan diýipdir. Akhbirni an ra'yika fima sami'ta min Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem. Näme diýen şondan eşitýän adyňa diýipdir. Ayet doğurcan gibdir. İnni yan iştiyani ulaqan kafirler. Ebu Sufyan aydıptır. Beter anırda zat diptir. İnsandan bir güýçlü zat diptir. Adamın çıkarp biljegi zat däl men onu boyun alýan diptir. Şoň üçin men düşünýän zadım da var, düşünmeýän zadım da var diptir. Ahnas aydypdyr. Ana wallahi kadalik. Men de şeýle diptir. Anırda şoň güýçlü çoň ýerdiň boyun alýan diptir. Aham gidipdir Ebu Cehle gaşin. İnni bil iman getirmän gurrunda çık bolýardy. Ebu Cehle bartdyrlar. Ebu Cehle var aydypdyr.
näme diýen diýipdir. Muhammedden eşden ladyňa diýipdir. Ebu Cehil näme diýipdir? Wallahi inni la'alamu annama yaqulu haqqun. Allah bilen and içýändir. Ýa-ni aýtdyk, ola Allah Taala imany bar. Ýöne kıyamada imany ýok. Butlu Allah Taala'nın kömekçisi diye Kur'an'a iman getirmän ola. Men Allah bilen and içýändir. Şoň okuýanlarda hak zat diýipdir. Ýöne hayt diýipdir. Men taifan o Muhammed'in taifasından fark etdiye gowgulagasyn. Oham olaň taifasy bilen biziň taifamyz biri-birine redif bolup dursalar, bir wagt dawa bolsa, olaň taifasy aýsa biziň taifamyzda pehlewan ma diýse, biz de aýdar biziň taifamyzda da pehlewan ma diýip. Ola aýsa biziň taifamyzda sahy adam ma diýse, biz aýdar biziň de taifamyzda sahy adam ma diýer. Şeýle dawa ahir ola aýtsalar biziň taifamyzda peýgamber bar diýse, ine biz ştada biziň taifamyzda peýgamber ýok bolýar, men muny kabul etip biljek däldir. Ine hatta iza qalu minna nabiyyun famata nudriku hadihi wallahi la nu'minu bihi wa la nusaddiqu. Olaň taifasy bir wagt dawalaşyp bizden peýgamber bar diýseler, men näme jogap bereýin diýipdir. Men ştada utanyp oturaryn na diýipdir. Wallahi imanyny getirmerin, ýygyny de düşmerin, kabul etmerin, ýok hakdygyny bilýän diýipdir. Ine taifany innemegi başlan betbahty Ebu Cehli ahlakçy. Betbaht samsyk betbahtlygynyň melli hi peýgamberlikde taifa gapty barmy? Hi Qur'an-ı Kerim taifa gapty boljak. Ebu Leheb hem peýgamberimiziň agasy hem goňşusy betbaht bolup geçdi. 3000 kilometr Resulullah jadan daş adam öýde mahdum bolýany, o näme diýe? Aklymny aýnatdy ışkyň hewasy, 100 jan bolsa bir görünüşiň fedasy, mahdum ol diýerler şermende asy, atasy şöhretde azada belli. Gapdalyny näke öldürjek bolup ketdi Resulullah jany. 3500 kilometr daşdaky bir türkmen peýgamberimde aşyk bolup durşuny öýde. Haýdy bir derejeli bolar. Ebu Leheb sen Resulullah'ın agasy bärik gel diýlermi kıyamatda? Sen ýakyn garynda şahym diýler. Sen türkmen aňyrrakda dur diýlermi kam? Betbahtlygynyň peýgamberlik taifa gapty ýoklar. O peýgamberimizden galan Qur'an-ı Kerim we din neşeyle. Qur'an-ı Kerim de şeýle, ulum-i dini de şeýle we ulum-i diniň eýesi bolan ulamalar da şeýle. Hiç wagt bir taifaň gürlüňi bolmady. Şi Ebu Cehli ahlakdyr. Musulmançylykda ýoklar. Hudy Qur'an-ı Kerimde aýdýa, men taifany daýy ýegen agy ini tanymadan çürüm goýdum. Ýoksa inne akramakum indallahi atqakum. Hudaýyň diýeni kim edegerrek bolsa men şonu gowurýanlaryny diýipdir Hudaý Taala. Hiç bir mewritde taifaň gürrüň gelmellerdir. Haçan gelmeli? Falan taifeden sen daim bolýan. Sen garry ejemiň taifasyndan bolýan. Sen babamyndan bolýan. Sen yegellerden bolýan. Sen çykallardan bolýan. Fakat şondan çürüm goýdum diýipdir Allah Taala. Olar mehabbetleşmeden çürüm. Ondan çürüm bir taifaň gürrüňi bolupda, bir ulamaň, bir alymyň bernamasynyň, wagdynyň, nasihatynyň galmak aýny şeytanyň weswesesi we Ebu Cehli ahlakdyr. Musulmançylyk ahlak däldir. Muny ýaxşyca bellep goýaýyn. Men mektepden kän çykmaýyn, gowgulagasyn. Şeytan aýdypdyr. Bir adam salyk bolsa, namazly bolsa, edepli bolsa, ýöne bahyl bolsa, men şondan gorkamak, şonun umidim bar diýipdir. O namazyndan da gorkamak, ibadatynyň da gorkamak diýipdir. Näme diýip? Şu taifasy başga, nämesi başga diýip, ýüreginde bahylçylygy bar bolsa, men şonu bir gün ýykaryn diýipdir. Näme? Bahylçylyga gıybet etdirerin, şoňa içgaralyga diýip töhmet etdirerin, ýygynden keplederin, hi bolmasa şoňa içgaralyga diýip ibadatlaryny bozduraryn diýipdir. Hi bolmasa şeytan näme etdiýär? Sen namazyňy okuýan, mescide baryp otyň. Ahunyň wagty bilen näme? Aýtjagy bir namaz zekat şaratdy diými? Ona özüň de bilip otyň. Ondan çürem ahunyň wagtyny da barp berme, klasyny da barp berme. Bu zatlara özüň bilýän diýip, ene şeytan da dereglik bilen ibadatdan, näjir Hudaý tanylajak ýerden bernamalardan alyp galypdy da. Ene maňa diýeli Ebu Cehli ahlak. Fakat taifan gürrüňi bilen bol bereketden galmak musulmançylyk ahlakdan däldir. Musulmançylyk ahlakdan däldir. Musulmançylyk ahlakdan däldir.
Yaxşı eşitdik galelim. İnhe Ebu Cehil aydıptır. Vallahi men kabul ediyen hakkıgın deyiptir. Tayfamız başka kabul edecek değil deyiptir. İdine düşecek değil deyiptir. Hudaý haklı. Ahirki urunlarında aydıp oham inşallah eslemetlebe geleyli. Yine bir kafirlan Mekke-i Mükerremen adamlarının kabul etmedik gadi bize iman getirecek deyiptir bir tofarları. Yöne Müslüman molsak başka Arapla bizi yokuş verir, biz bilen muamele etmer, biz acil örsa deyiptirler. İnhe yöne bir çörüğün üstüne, suğun üstüne, porsu dünyanın üstüne havarları yok, ırzkal veriyen Allah Teala her yerden ihlas edip gözleten Hudaý Teala'nın bol vereceğinden ay biz Müslüman bolsak Arapla bizi yokuş verir, biz bilen muamele etmer, biz acil örsa, acil ölmeli mi näme? Meger özüň saklamalymy, dünýä gerekkämi? Bir towal agyny doldur kepleýändirler, şoň ýolundan geçdirler. Dünýä gerekkämi? Ne acil amalymy, näme de malym diýip imana girmendirler. İnhe bir de bir puç hiyal bilen nesip etmeýän bedbahtida galanlary. Emme gelýin Resulullah janyň gurrungynyň ýygyna. Peygamberimize Allah Taala buyruk etdi, inni aşkar etdi. Safa dağının üstüne kıyırandan sonra inni bazarlarda, hiyaballarda ey insanlar la ilahe illallah deyin. Bir Allah Taala imanınız bolsun. Kur'an-ı Kerim kıyamada imanınız olsun, gönünürsünüz deyip kıygırı verdir. Oğlum sahabalan miray diye, şon iyidinde de saç örüglü bir adam vardı. Zol iyidine düşüp, inanman, yalan aydiyanlar, täze din döretdi deyip aydardı. Şib Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yirek kisse, ola asın. Şol adam saç örüglü adam hemişe iyidinde badı diye. Oğlum men soradım diye, şu iyidindeki kim deyip, ayttılar, hada Ebu Leheb, am Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şu Ebu Leheb peygamber diyerek ki idine düşüp şunun kefine ananman, yalancıdır şey. Ağlayanlar, täze gurrun tafip başı deyip diyerek ki mızahım olup idine düşýänmişdik da. Bula bir. Emme Ebu Cehil novalaşýanmışdyk Ebu Leheb bilen. Yine bir sahabaý diye. Zilmecaz diýen bazarda gördüm peygamberimiz kıygırıp diýdi. La ilahe illallah diýin, gönünürsüňiz diýip. Hudaý Taala emretti, aýtdy bir de aýdy wati Resulullah janna. İzinden bir adam izine düşüp izinden kum sepýärmiş peygamberin üstüne. Ananmaň şuň üstüne, ananmaň şuňa aýtýan kefine diýip ýol boýun üstünden mübarek peygamberin üstünden kum sepýärmiş. Oha men soradım diye başga sahabe kimşi diýip, onu bir Ebu Cehil diýip aýtdy. O ýadanna Ebu Cehil izine düşýärmiş. Ebu Cehil ýadanna Ebu Leheb şeýtdir peygamberin izine düşüp Peygamberimize kulak asmanın beyik Allah Teala'nın buyruğunu insanlara yetirip verilmiştik de. Ey cavan dostlar, ey imanlı ayarlı oğullar, bir de din yeltinleyip, bir de Allah Teala'nın ravi olmak yolu yeltinleyip, Allah Teala'nın nuru bizim üstümüze yeltinleyip, Resulullah can kıyınçılık çekip duha. Ömrünü bir edek Allah Teala'nın buyruğundan çıkmadık Resulullah canın etip duran zahmetleri ha. Sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. Bu kıyınçılıkları tehammül etmek näme? Bir ulukon qaharın yudup içinde saklamak näme? Resulullah canını bir yali beşermiştik, insanmıştık, qaharı elyenmiştik. Emme qaharın gelmeyen yancak yudun yanmıştık. Bu qaharı yutmak näme? لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Allah Teala diye men şu Resulullah'ın size ulgu etbi verdim diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diye görüm? Qahar yutyanmıştı. Biz de qaharımızı yutmalı ovi. Hudaý Teala'ga ve kıyamada imanı ba adam ve beyik Allah Teala'nı zikrediyen adama Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi men ulgu etip koydum deyiptir Hudaý Teala. Bir bedbahtlardan çüreyim Resulullah canın qahar yut öz iş bilen bolşunu öde. Aya biz öz içeriğimizden çüreyim qaharımızı yutup bilýäsmi? Bir denana mümin musulman öz adamsından çüreyim qaharını yutup bilýärmi? Ya bir erkadım öz denanasından çüreyim, ya enata oğluğuydan çüreyim.
Emma Rasulullah canı verdi. Hudayim hoş bolsa bolýar dip edip qaharyn ýutip durşuny. Edip beýik Allah Taalaň buýrugyny millete ýetirip durşun. Ey arkasından kum uyup oturmaly ha. Mübarek kellesinden kum sefelap durmaly. Ebu Cehil'e diýen işi. Peygamberimiz de qaharyn ýutip, ey insanlar Allah Taala iman getirin, gönül örtüňe diýip durmaly. Ola kan bizlerden çürüm dersdir. Yeni bir bizlere ders bolýanlar, ey jawan dostlar. Ey mümin musulmanlar. Şeýitdirip Peygamberimizin gynçylygy bilen biziň üstümize gelipdir. Soňra sahabalar, soňra ulama we musulmanlaryň üstü bilen indi biz öz ýagdaýymyzda bir azacak bir haram şehwetin öwüne geçmesek bolsak, beýik Allah Taalaň ryzaýetini tapmadan çürüm biýabeýlik bolmazmy? Fakat bir elimizdeki mobil guşilimizi arasalap bilmeyecek bolsak gelişermi? Öyle bir utançlık biýabeýlik diýmiş. Bir kompýuterimizi arasalap koyup bilmeyecek bolsak gelişikli zat diýmiş. Fakat bir film, bir tofar, bir hiç zattan haberi yok. Belki Allah Taala ve Resulullah'ın düşmanı olan adamın adalaryny gözlep, oğlum şok bolup şoň üstünde gözlep wagty geçirmek bir biýabeýçilik diýär. Yani şijar nefsimiziň öňüne geçip bilmelermi? Şijar ýerde jihad etip bilmelermi? Yok, musulman jawan dostlar. İmanly mümin musulman jawan aýally bollar. Rasulullah janyň gynçylyklaryny görüň, Allah Taalaň ryzaýetini tapjak bolup eti gynçylyklar çekişini. Biz näme gynçylyklar görýär? Ýöne fakat nefsimizde azajyk hay diýsek oturuvermeli. Hulasa Peygamberimiz insanlar dine çağırıp berdir, o hem adamla üýüşip Ebu Talib'in ýanyna gelipdirler. Kim? Peygamberimiziň dähdeti ýanyk bolup saklanan ýaşulyň ýanyna. Ey Ebu Talib, ballyňyz bileber öldüreyli, muň ýerine sen awadan oglan bereýil diýmişdir. Ebu Talib dol bolmaz, ballyma degmen, zat diýmen, azat ballym diýip zor zat diýdirmeýänmişdir. Kafirler Peygamberimiz meselen tutup öldüräjekler. Emma Ebu Talib'den çekinýänmişdir. Uluqan bir Qurayşyň Mekkäň uluqan adamsy, ulur filanýan adamsy. Odda Ebu Talib dol Peygamberimiz arka bolup ýok degmen. Ballyma degmen, azat ballym diýmişdir. On Peygamberimde de aýdanda men bir bernamamy, bir diniň galmaryn men millet çağırıp gederni Rasulullah jan aýdanda bolýar ballym işiň bilen bolup diýmişdir. Ebu Talib saklaýarmışdy. Öýüne de baranda Hedrete Hadice ýa-da onu çykarýarmışdy. 3 ýyl 4 ýyl bäri Peygamberlik berileni bäri zol arka bolup durşy. Hudaý kuwat bersin. Barakallah. Hudaý sen arkaňdyr. Berekelli. Her öýe baranda ýa-da onu çykaryp, gaharyny çykaryp Hedrete Hadice radıyallahu anh Peygamberimiň gaharyny wujudundan çykaryp, narahatyny çykaryp, sekinet bolup zol arka bolýarmışdy. Hulasa şol garanqylygyň içinde, şol gühür şakyryň içinde, şol muzahamatçylygyň içinde ahir bir ýalpylap bir bark ýanýar. O da näme? Seyyidü şuhada bolan, Allah Taala we Resulullah'ın esedi bolan Hazreti Hamza radıyallahu anh musulman bolýar. Bitin şehitlerin serveri bolan Hazreti Hamza radıyallahu anh bir insani ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ağası, bir insani ki sonra şehit bolup, qarny ýarylyp, jigeri çykarylyp, bagry çykarylyp, gulagy kesilip, burnu kesilip, dodogy kesilip din ýoluny özüni waqf edip özüni ahirde Allah Taalaň ryzaýetini janyny feda eden adam. Bir insani ki sonra kefenleneni dağda kefen yetmäni mübarek kelletiniň üstüne parça oklap, aýagynyň üstüne otoklanyp kabrda jaýlanan insan. Seyyidü şuhada Rasulullah janyň mehbub agasy Hazreti Hamza radıyallahu anh musulman bolup bir musulmanlyk bir begenmeli wagtyna gelýär. Hazreti Hamza radıyallahu anh Peygamberimiz kulli ömrüni bir adam aýyrylanyna kän ağlamady. Birce adam aýyrylanyna iň kän ağlady. O da kim? Hazreti Hamza radıyallahu anh. Şehit bolup Peygamberimiz soňram Hazreti Hamzaň agly burnu kesip ýatanyny görünip bu kadar kän ağlaýar. Bu kadar kän ağlaýar öz elinde bolmany. Sahabalar aýdýar Peygamberimiz ömrüni ogulgyda aýyrylanyna bijra ağlamapdy. Başga sahabalar aýyrylanyna ağlamapdy, emma Hazreti Hamza aýyrylanyna şikefa aýtdy diýär. Ya Hamza, am Rasulullah, ya Asadallah ve Asad Rasulih. Hazreti Hamza al aýyrylanyna Peygamberimizin aýdan kefi. Ya Hamza, ya fa'ilal hayrat, ya Hamza, ya kashifal kurubat, ya Hamza, ya dhabu an wajhi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Kaza fi meşahir as-sahaba li Husayn bur.
Hazreti Hamza'nın häzir musulman bolşyny aýtmakka, Hazreti Hamza şehit bolanda Peygamberimiz ağlap aýdypdyr: "Ey Hamza, ey Resulullah'ın şiiri, ey Hudaý Taala'nın arflany, ey Hudaýyň şiiri, ey Hamza, ey gowy işleri etýän Hamza, ey Hamza Resulullah'dan gaýgylar açýan Hamza, ey Hamza Resulullah'ın öwünü durip kafirler bilen çalyşýan Hamza, ey Hamza Resulullah'ın üstünden müzahamatçılıklar aýyrýan Hamza." Hulasa şu Hamza musulman bolmaly bolýar. O da näme bilen? Peygamberimiz Ka'baň ýanyna duqa, Ebu Cehil ağasy, Ebu Cehil diýen kafir Peygamberimize "Fewiye, kan fewiye." On bir rivayetde de bir daş bilen urýa diýipdi ba. Ohammany Hazreti Hamza habar berýär. Sen ballygyny Hazreti Hamza Abdullah'ın doğanna Peygamberimizin ağasy radiyallahu anh Hazreti Hamza çölle awatnadan gelýänmişdik. Elini ok ýaýmışdyk. Türkmen ýaý kamana diye ok diýip tiri diye. Tir kamanmamışdyk elini. Ohm aýdypdyrlar ballygyny Ebu Cehil vurdu diýip. Ohm hemme işlerini ep berip ýort howk gaýdypdyr Hazreti Hamza radiyallahu anh. On Ka'baň ýanyna geldi görse Ebu Cehil oturan. Sen men ballyma degen diýipdir. Ohm aýdypdyr: فلما دخل المسجد قام على رأسه وقال له أتشتم ابن أخي وأنا على دينه فضربه فشجه. Ohm eline ýaý alyp keman alyp sen men ballyma taat degen o da hawydy. Bilebilim bula Ebu Cehil'in ýüzüne ýara düşüripdir. Femnauni in kuntum sadiqin. Menne musulman diýipdir, halanjaň et göreýin diýipdir. Menne şoň dinine girdim diýipdir. Şo wagt Hazreti Hamza da musulman boldy. Henne elinden eline et göreýin diýipdir. İnni vururun ma hemmemde ders vururun. Şuna ayda kana öýüne gidipdir Hazreti Hamza. Inni bir guradan musulman boldy, o da ýadynda ýokdy. Elinden elin et göreýin, menne musulman diýipdir. Ohm öýüne baranna indi şeytan waswasa etdir. Ey Hamza, sen bir ulukhan adam, birden täze diniň içine giradın. Araplara näme diýjek? Dostlara näme diýjek? Inni ne ýüzünden daşerik çykjak? Näme bilýäňmiň hakdygyny? Şaýat ne haklat bolsun? Şaýat ertikun garsyn diýin. Şaýat bir yalan görüňle bolsun. Şo gece yatyp bilmendir Hazreti Hamza. Akşam dua edipdir, ýa-da aýtdy. Kafir ýagdaýlaryna da Allah Taala'ny kabul edýänmişdik. Ýani kıyamet ýok, butlu da Hudaýyň kömekçisi diýip müşrik bolýanmışdyklar. Dua edipdir. Allahümme in kana rushdan faj'al tasdiqahu fi qalbi. Ey beýik Allah, eger şu Muhammedin ki hak bolsa men galbyma goýawer diýip zol akşam dua etipdir sallallahu aleyhi ve sellem. Gece yatıp bilmeni dağına tarıp Peygamberimizin ýanyna giripdir. Ey Muhammed diýipdir, ey banlym diýipdir sallallahu aleyhi ve sellem. Mene akşamdan beri yatıp bilmedim diýipdir. Mene düşündirsene näme görürüm diýipdir. Fa aqbala aleyhi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ey hoş bol Peygamberimiz ýanyna böküp barpdyr. Ey Hamza diýipdir. Beýik Allah Taala'ny gudratyny aýdypdyr, kelamyny okypdyr, kıyamaty düşündiripdir, dünýäni düşündiripdir. Hemme de açyk aýdypdyr. Ohm Hazreti Hamza aýdypdyr: "Eşhedü enneke lesadiqun şehadetel musaddiqi vel arif." Ey Resulullah diýipdir. Men sana ananýan diýipdir. Ýöne çalaçylan midenne bilen ananamak diýipdir. Aňyrda sen hakdyňy, Resulullaha ananyp, çyndan düşünüp bilip ananýan sen hak peýgamber oğrunça vururun bolmasın açık elam edeylin demeylek. Dine açık davet edeyliktir. Müslümanlar hoş bolup, aňyrda bir hoşluk bolup, Müslümanlara bir hoşluk düşüpdir. O hem Hazreti Hamza goşu goşmadydyr. Hamidullah hina hada fuadi ila al-islam wad-din al-hanif ve Ahmed Mustafa fina muta'un fala taghshawhu bil qawl al-anif fala wallahi nusallimuhu liqawmin wa lamma naqdi fihim bis-suyuf. Hudaýa şükür meni dine getirdi. Ak dine getirdi. Ey Ahmed Mustafa sen dinin edik geder. Sana hiç kim hakkı yoktur bir edafe kefaysın. Sana hiç kim hakkı yoktur sana bir ters kefaysın. Hiç vaqtda bir kavme kafirlere sen tafşırmaz. Tafşıracak bolsalar önçek men kılıcımın önünden geçmeli olarlar diýipdir. Hulasa gaty bir İslamyň izzeti bir artdy. Oham soňralarda basym Hazreti Umar Faruk radıyallahu anh inniki heftelerde oňda gurrunlar musulmany girjek we musulmançylygyň İslamyň günmegin izzeti artjak inşallah. Emma Hazreti Hamza'dan ders almaly zatym. Hazreti Hamza radıyallahu anh musulman boljak bolanda şeytan waswas etdi. Ýene 5 daqiqa wagtymyz bar. Şeytan waswas edipdir.
Müslümançılığın içinde de şeytanın vasvasası var. Şuurluğuna qow düşüneylin. Kafir adam hiç vasvas bolýan nädir? Bir öýde altın, kümüş, gyzyl bolmasa ogry giyirmer. Bir öýde mal bolsa ogry giyirjek bolýandyr. Bir kalpda da iman bolmasa şeytan giyirjek bolup vaswas etýän nädir? Biz imanynda vaswasa bolýan aýal golla we imanynda vaswasa bolýan imanly mümin musulman golla vaswasadan gorkmaňdan narahat da bolmaň. Ol hakykat imanyň alamaty. Hudaýyň marada, Peygamberin marada, Qur'an-ı Kerim marada, kıyamet barada bir fikrin harap bolup şeytan bir vasvasalar oklasa, bilgin sen imanın kamildir şeytan vasvasa oklayandır. İmanı yok adama şeytan nämäni vasvasa etsin? Näme dip Hamza musulman bolmaqa şeytan vasvasa etmeye? Imam musulman bolandan soňra vasvasa etjek bolýar. Musulman vasvasa o özü bir musulmançylygyň alamaty. Mundan gorkup bermeli däl. Yine de bir wagt yine şeytan vasvasa etip duran bolsa, şoň öwünni durmaň özü bir sogap, özü bir mübariz etmek. Qur'an-ı Kerim okuysa, salavat kanaysak şeytanyň elinden zat gelmer, ýygyny gider. Bir. İkinci Hazreti Hamza'dan dert almaly zadymy, gör onu. Indi men dostlama näme diýeň? Adamlara näme diýeň? Öz aramyzdaky bir kynçylykda. Kellämizi böwrük goýjak bolýar. Dogry bir mahal döwrümizde musulman. Emma diniň bernamasına muzahim boljak da, hey sen de sof boldyňmy? Molla boldyňmy? Sen näme? Ahuna gatnaýanmy diýiljek da. Şeýle Hazreti Hamza näme etipdir? Tawba edipdir. Kafirligyny epberipdir, musulmançylyga giripdir. Tawbasy dewam tafaryanyk Rasulullah janyň aýrylşmandyr. Tawbasy dewam tafaryanyk dinni gaýym ýaşypdyr. Tawbasy dewam tapmagyna sebep boljak zatdan aýrylşmandyr. Biz ol şeytanyň waswasasyr, o waň adam sana näme diýjek, dostuna näme diýjek? Ýok, Hudaýyň, Rasulullah'ın hoşlugy, diniň izzeti bar bolandan soňra öz izzetini dünýä ahir gününjüň gözläp mert bolly giyip we tawbaň döwmäni saklajak zadyna gaýym bol. Indi bir de Hazreti Hamza'dan ders almaly zat. Oha menni hac wagty goýlak gelýär. Mekkäň adamlarda gaty gorkýar, hac wagty bolsa kafirliň da hacysy barmyşdyk. Bir bolar bolmaz bir zatlarda etýänmişdikle, İbrahim Halilullah'dan galan ibadetler de etýänmişdikle. Kafirlik bir topar zatlar, hurafatlarda goşup özlerine bir hacılara barmyşdyk. Bitin Arapla gelýänmişdi. Mekkäň adamlar oturşypdyr. Ay ho, bitin Arapla geler. Bir Muhammed bilen oturşsa, bulada musulman bolar. Munna bizim günümüz näme bolar? Gelip oturşaýlyň, maslahatlaşaýlyň, muň öwne geçeýlyň diýipdirler. Owan adamlar aýdypdyr muňa Porhan diýeli, aňyrdan gelirler. Doğa nebis diýeli. Welid diýip bir zaňlarmamışdy Ebu Cehil ýana. Ay Porhan diýsek muňa hiç kim inanmaz diýipdir. Porhanyň doğa nebisiň etýän işini eden akibi diýipdir. Onda näme diýeli? Muňa şahir diýeli, goşgoşýan diýeli. Ay hoý diýipdir, goşgoşýan ede hiç kim inanjak ýa muňa okýany goşgy diýipdir. Onda muňa däli diýeli. Ay hoy diýipdir, dälilik muny görseli bilen mundan tagy ýok. Näzir dälilik diýipdir, munda diýmäli diýipdir. Hay näme diýip, muňa jaduger diýeli diýipdir. Ay muň gelip görseli bir jadugerlik diýip, muňa näme diýeli diýipdir. Onda ey Welid, sen bir zat aýt biz şonu diýeli diýipdir. Welid aýdypdir, her zada istaga gelişenak diýipdir. Şajagyny aýdyn, gyssaňy aýdyn, inni kefte aýdyly. Wallahi inna liqawlihi lahalawatan وإن أصله لعذق وإن فرعه لجنات. Ey cemaat diýipdir, şu Welid kafir ha öwde. Soňra da kafirlik bilen geçýär. Ey cemaat diýipdir. Hudaý bilen ant bolsun, şuň okuýany nägadar süýji diýipdir. Şuň okuýan zadyň nägadar gowdat diýipdir. Şuň okuýanyň aňyrty nägadar kökü gaýym diýipdir. Şuň okuýan zadyň nägadar şakasy gowdak diýipdir. Şuň okuýan zadyň şakasynyň nägadar miwesi kän diýipdir. Şuň okuýan zadynyň nägadar miwesi süýji diýipdir. Muňa golynyň aýp taf boljak diýipdir. Ýöne bir zat diýýär diýip bir zat aýtýar, Allah Taala da aýat indirýär inşallah. Beýik päk Allah köpleti inni kefte hyzmatyňda ýetirerdi inşallah. Hudaý Taala iman abyrydan aýyrmasyn. Hudaý Taala nuri imandan aýyrmasyn. Ýurdumyz parahat, watanymyz emniyet, agzy birlikde saklasyn inşallah. Allah Taala merizlerimize şefa bersin, göz ýerlere kuwat bersin.